gaýypça ýigit bardy. Bir gyýdy köňül goýdy. Aşyk bolan piri gyýdy. Gök asmanyň aýdy. Süýmen diýdi gözel gyýz. Ýigit bir gün baýady. Bayan soň bolýa diýdi. Süýýän diýdi. Pul üçin. Haýsızca bararsyň. İşin düşüp tanşyňa. Saňa negsi ağırmaz. Kıynalmaz sen bolşuňa. Öňlere kapyň kakyp sardy senin aşyňa. Bir nepini gyskynar. Nepin bermez. Pul üçin. Yüzüňi seyretmezler. Sal bolsa işigiň. Bağlı bolsaň ilmi tam. Yumşak bolar düşegiň. Hatta eni ataň hem diýmez saňa köşegiň. Yatsaň jaýyň küncünde. İşlemeseň pul üçin. Ýatdan çykyp gidip barýa. Sawul taňry ýalkasyn. Malsyz, mülksiz buharanyň şemal çalmaz arkasyn. Yaraňsaňlar baýlaryň göğe ýetir sarpasyn. Namartlar namys satar. Nefsin satar. Pul üçin. Köçe çykdym jüýümde. Ýokdy ýeke manatym. Salam berip salamy almayan sanadım. Diýse eger bir insan men durmuşdan ýadadım. Aslyna nazar etsem. Pul üçin. Pulum bolsa sen üçin. Ýapyk kapy açylar. Egin gysyan garypdan edewatsız daşlar. Näme ol dünýä. Bir gün baqa güçler. Gün çagty ýykylar. Anjydylar. Türkmen halky taryhda ýigrenip durup parany. Paralan pelawanlar sürmez asla döwrany. Käte diňsizlik kalpdy goýýa armany. Başlar oda atylýa. Kä ülňä. Pul üçin. Sansi düşdogan. Bir düşmany. İki san hak dostlar. Halamaz duşuşmany. Pul uğruna dava edin. Bilmez hiç köşüşməni. Dünya baksam, dünya yüzü yatıp durya. Pul üçin. Maksat senin pelekten, hey yesir senin pelekten, hiç bitmedi hayışım. Sarım jahan oynuna, polmaz benim payışım. Unutmarın senin beni, bir biçare sayışım. Gülmedin hey hain dünya, men ýazykly kul üçin. Zindan içre diýdilerim, ýaşa Loly.